Töwürlen Urban Berdiyev hakynda. Urban Berdiyev Barcelonany diýde çökermek başaran Uffa Türkmen tälimçisi. Ol 1952-nji ýylyň 25-nji awgustynda Aşgabatda dünýä ýene. Urban Bekewich rehmet ýoluna futbolçy bolup başlanan bolsa, tälimçilik bilen özüni dünýä tanady. Ol Kazanyň Rubin topory bilen 2008-nji hem 2009-njy ýyllarda Russiýanyň çempion bolma başarýa. 2009-njy ýylda Rubin Urban Berdiyew ýol başlaganda Çempionlar Ligasynda hiç kimin garaşmadyk üstünlüğini azalya. Dünya belli Barcelona'nı öz öýüne Camp Nou stadionunu 2-1 gazabynda utýa. Barcelona'nın tälimçisi Pep Guardiola şeýle bir hayran galya bolyn gakarna oýun oturundan soň Urban Berdiyewi gutlap, oň elini gysdyrmakdan ýüze gurýar. Ol epesli bagytlap tälimçi bilen getleşmeýär. Häzirki wagtda Urban Berdiyew Azerbaýjanyň Turan toporuny tälim berýär. Aziz Urban Berdiyew hakda nähili gyzykly maglumatlar bilýäňiz.